Teacher, yurttaşlar, hoş geldin. İldes. Yurttaşlar şuun vakalan, dünyanın yüzünde geçikten vakalan, kırmayan filmleri, görkazsak deyip düşündük da, siz bilen şöyle malumatı, bilgini paylaşalım dedik. Şimdi özümüzce de kommentlerde bellersiniz veya bilmeyenleriniz vardır. Hayat İldes, sizden aytacaklarınız var olsa. Teacher Yıldaşlar, hoş geldin Nerdan Yıldaş. Şimdi bugün nemeni o Fergana'da olan Ahiska Türklerin göçü var da 35 yıl oldu diye de 35 yıl oluyormuş onda 89. yılda olan 35 yıl oluyor. O, tegin bakın şeyle. İyun aylarının birinci yılının 11. iyun içinde şu Fergana'da Ahiska Türkleri bilen özbeklerin çakması oluyor da 35 yıl geçipdir şondan beri. Ahiska Türklerini bilmeyen yok mu kadiyen Türk dünyasının içinde? Nemedilen, yerinden edilen, göç ettirilen bir millet daha da. Aslan şu başta nemeden başlasak mı? İlk 1829. yılda yani neme Rus söyleyen Türklerin nemesi savaşı oluyor da şu savaşın neticesinde 1829. yılda Edirne Antlaşmasına varlaşıyorlar. Şol antlaşma bilen neme yani Gürcistan bilen Türkiye'nin nemesinde sınırında, granitsasında yaşayan bir Türk millet tabi. Şonda şol Edirne Antlaşmasının neticesinde bu Ruslara tazminat hükmünde veriliyor. Bu bölge. Buna Ahal-Sekol diyeler mi? Şu nemelerin Ahiskanın eski bölgesi değil ya. Buna sayız vakti bularda şonun için Türkiye mesketinsi diyediler aşağı. Meski bölgesinde yaşayan şol Türkler bu hemen Rusya imperiyasının hasabına geçiyor. Ondan sonra başlaya da bu Türklerin çilesi. Ondan sonra bunların birinci göçü var ha. 1944. yılın 15. noyabrında iyice yani bir 120 dakikanın içinde bütün hayatını değiştiriyorlar da bunların bu milleti. Yankı Mehmet'e uç başlarında 40 bin insanat nemeni bu milletten 40 bin neme uşu 40 bin insanat neme veriyor. Adam veriyor 17 yaştan ta 60 yaşa çelli erkeklere uşak diyorlar. Ondan sonra nemenim 44. yılda Beriye Savaş Beriye dik var da Stalin'e neme kat yazıyor. Eğer diye bu Germaniya, Türkiye, Germaniya koşulacak olsa diye şol nemenin şol Gürcistan bilen Türkiye'nin nemesinde granitsasında oturan şol Ahiska Türkleri o Türklere koşulup biler deyip şu Türklerden şu vakt korkuyorlar da bunlar ne bir neme milliyetçi kültürüne bağlı bir neme olan son millet olan son bunlardan korkuyorlar da bunlar göç etmeye karar veriyor. Stalin şu yılda bunları bir gecenin içinde zor bilen yani hayvan nemedilyen vagonlar oluyor. Hayvan taşıyan vagonları yüklep hemmesini yerinden turuzup yani gitmek istemeyene şonda var ya köp saat Türk tarafa kaçıp bilene kaçıya Türk granitsa kalandan tutup hemmesini o hayvan vagonları yükleyenler demek 30 gün içinde o devam ediyor bunların Orta Asya göç ettiriyorlar bunları yani yol boyuşun vagonlara dolduruyorlar erkek, ayal zaten yani nemeleri işe yarayan erkeklere uşalyalar bunların
Galanan kim galya? Ayallar, kızlar, çağlar, buran garrylar galýada. Buların hemmesini ayalı yok, erkegi yok, kızı yok, hemmesini garym gatyn edip vagonlara yükleýärler bulary. Her wagona da 5-6 sana nemeli, böyle avtomatly askerlerden mindirýärler. Ýanky käwat bir künem gidýär diýe-de durmadan ýanky neme vagonlar. Käwatdan üçünde bir gezek durdurup, ýanky bir döwüm çörek bilen azajyk çorba berýän ekenler de bu adamlar. O soňam neme tualet ýok içinde. Bu gatyr wagşy bir şekilde wara aktiýalar bulary. Haýwandan neter. İçindäki adamlar wara neme erkek ayalından bir aýra mindiramaýalara, erkek ayal garaşyk gelmesi. Ondan soň bu adamlar bar, elindäki bir nemeler bilen, bir ata nemeler bilen wagolary deşik-deşik kyrdan bir tualet ýasaýarlar. Ýanky ol elindäki bir adýallar, zatlar bilen ýankyny ýapyp bir tualete derýanak bir ýer demekýärler, bejerýärler. Şol neme bar diýe-de, ýanky 92 miňden gowrak adamy göçetdirýärler ýolda, şonuň 17 miňden gowrak adam ölýär-de ýolda. Her dron stansiýada bara, ýanky ölüleri atmak üçin durýan ekenler-de. Her wagondan näçe sany o açlyga çydamaýan çagalary, garrylary neme edip ýolda başara atmak üçin durýan eken. Ondan soň içinde bu aýallar bar bular. Ýanky gyzlar neme ýanky nemetmäge bu erkeklerin ýanynda tualet ihtiýaçlaryny etmä çekinip ýanky bu mesaneleri, bir şeýdi haltalar ýarly bölenen gyzlar bar diýe-de işlerinde. Ýanky bu gowralaýarlar ammar içinde ýanky bular dogma wagty gelýär diýe-de şu wagonlaryň içinde dogan gowralaýarlar bar diýe. Ýanky gyýgyrma çekinip ýankylar taş töwereginde ayallar sesli gyýgyrýanşynda şol ayalyň sesini duýdurmajak bolup. Yani bu ağaç çağalarmy, ağaç ölen garrylarmy bu derece wagşy bir derecede bulary göçetdirýärler-de. Ýanky neme-de käbirleri bu ölellerinem ýanky her stansiýada başara zyňdyrmajak bolup bar ýa, üstlerini örtüp ýatyr, diýip goraýan ekenler-de. Iň bolmanda bir eltenimizde gömeli bulary bir nemetmäge, bir baryp ýarat etmäge bir mazarlary bir bolsun diýip saklaýan ekenler ölülerini bile. Şo derecede bir wagşy derecede bular göçetdirilýär 44-nji ýylda ilkinji göç bulary. Ondan soň bular eltýärler Orta Aziýa, o Orta Aziýada da bara şo ýerde ýanky nemeler bilen yük maşinleri bilen üç neme bölýärler da bular neme Gazagstany, Özbegistany hem Kyrgyzstany bölýärler. Ýanky bölende de bular bara çagasy aýry bir ýere gitdiler, dogany aýry bir ýere. Ýani dogry gelen nemeni maşinlere ýöne ýükler edýärler de haýwan ýanak. Çagaň galdymy, ýa-da ýejen galdymy, ataň galdymy, garry ataň diýmeli, ýöne ýükler etdirler. Ondan soň bular nemeden geçirýärler, hammamdan geçirýärler baran soň. Hammamdan geçirende de ýöne erkekler diýär daýynda ayallar. Bir üstünü çıkarma, çekinip rahat etdiýärler hammamda üstlerinden atyý bir neme derler da izdivaç ederler, ýanky çekişdirip eşiklerini, rahatlaryny çekişdirip. O derecede gaty bir neme çekdirerler bu millete. Ondan soň her neme bölýärler bulary. Ondan soň 1989-njy ýyl bularyň ikinji göçü. Bebekde neme bolýar bir ýerde Kagabanyň bir oýuny. 89-da bular özbekler bilen ahiska türkleriniň bir çaknyşy bolýar, şonda da gatgan ahiska türkleri ölýär şo ýerde. Ýerde de neme diýerler, da bir nemeni dinledim men şol Fergana 89-njy ýylyň olaýlary barada öz pikirini aýdan bir taryhçy bar da
Dinlänimde şey diýipler, bir ýerde KGB bir oyun gurýar da, şöyle 86-njy ýyldan 89-njy ýyla çelli şol nemede Özbegistanda daşydy bu döwri pamaýmy. Neme bolýar? Şu paxta nemesinden paxta ýyglanda paxtany ýanky prepiska zat diýip bar da şola. Ýolsuzluk bilen ýanky derme başlaýar Özbegistanda we kän partiyany işgärleri, şol Özbegistanyň başynda oturan nemäniň sekretarlaryny, kän wezipeli adamlar çykarýar elen bu wede Özbegistanyň halkyny özbekler gaty närazyçylyk bildirýär. Birinjiden olaryň närazyçylygyny ýatyrmak üçin. Ondan ikinciden bu 89-njy ýylda ýen perestroika zat bolýardyny bu dak ahysgatyklar biz ýurdumuza gaýdyp barjak diýip neme ýazyp başlaýarlar da. Bizi ýurdumuza neme gaýtaryp barjak, hani ýurdumuza nemeden näme diýerler. Biz öz ýurdumuza eýe çykjak, öz ýurdumuza barjak diýerler da öňki ýerimize. Ola ikinji neme, üçüncüsem şu ýerde şeýle oýun oýnaýarlar. Ahyska bu bütün günäni, ýani ahyska türklerin boyuna ýükleýärler. Bu bir bazaryň içinde bir özbek bilen bir ahyska türkü urşýarmy. Ondan soň bir propaganda ýaýratyp başlaýarlar. Ahyska türkleri näme, özbekleri näme etdilermi diýip ortada bir tapar gep ýaýratyp zat edip özbekleri ahyska türklerin üstüne salýarlar. Şu ýerde katliam başlaýar da özbeklerim ýa-ni ahyska türklerin näçe öýlerini ýakyp zat edip ýerde de ýani iki nemäni iki dogan da özbek bilen o türk boýundan da olar bir-birine neme etýärler, saldyrýarlar bir-birine. Şu ýerde bu ikisini urşdurýar da Russiýa gelýär buraya. Gelýärdány men hani bu ahyska türkçeni kurtarýan zat etýän diýip ahyskaları alýarlar däni. Ol Volga boýundamy bu neme boş ýatan bir owalar bolýar. Ekidip şu ýere ýerleýärler bulary. Boş owalar demekdirler. Hem şu ýerde yerleri açyp yerleri işletirler, hem şol owalar dolşun diýip öz watanyna däýärler, şu ýerlere eltip ikinji göç şu ýerde başlaýar bular. Şöyle yani bunun tarihi şöyle yani. Ondan soň nemede aslan sadece bu ahyska türklerden däl, bu nemelerin bütün Sovet Soýuzunda bu Ruslaryň göç etdiren milletleri nemede bar bular. Karaçay balkarlar var, Çeçen guşlar var, ahyskalar var, Krim tatarları var. Şolaryň bu tapar yerlerinden göçürüp ýöne sergazdan edip, zat edip wahşyça bir derejede ýanky kyrgynçylyk etýär da bu Rus imperiýasy. Çerkezlerim olmaly. O Çerkezler olmaly. Aslında o Çerkezler ama olaram ýerinden göçürýär, ýani olar ýanky köpüsi Çerkezlerin Türkiýe'ye göçüp gelýär şo wagtlar. O ahyska türklerin sonradan var ya, bir kısmını Russiýa yerleştirýärler, bir kısmı Orta Aziýada galýar, bir kısmı Azerbaýjana gitýär, bir kısmı iň köpen Türkiýe gelýär da. Olaryň tarihi şonýany. Indi ben sade söz alsam, mümkinçilik bolar. Hawa siz dowam edin. Indi şol menim bir maglumat seretdim da internetde olan şol ýa-ni kaçyňyz ýaly bu Rus KGB-niň işi bolmaly diýip aýdýarlar da. Indi Rus KGB-den medil şu wagtky FSB diýär, ýani bizim diwanynda Türkmenistandaky mehemeniň Rus imperiýasynyň filialy bolşýaly şu taýda indi KGB özünde hyzmat etdiren nirde ahlakdan düşük yani adamlar pes olan birden şah nemelere
yaşayıcılara hizmet ettiriyorlar. Edil Suat ki ali dinletten de Türkmenistan men opozisiyası ya aktivisti deyip özlerle uşan olup verendirler, gayırsan olup verendirler ya yaşayış kafetlerine seyretip görsem ol şahsi durmuşlar olan yönü hemmesini ki hele o test derecede de özün alıp barşı. Indi şol 89 yıl vakalarına gelip dönsek Özbekistan'ın yani bizim komşumuzdan bir yarası oldu da arada geçen yılın kayalmış memnunum Özbekistan afsanı Ahiska Türklerinin başlaması orada şol edilen işler olan. İşte bulam näme diýdi olar şol. Öňki häkimetler diýýadyn şo döwrüň 89 ýylyň häkimetleriniň eden ýalgyşyny suwatky häkimetler ýani döwlet hökmünde nähili şonu bir ara bir ýyllyk vermek üçin ýani aranda soğukluk ýani eden ýalgyşlaryny boyun almak hökmünde ýani hapsandy çykyp başlama soradylar da Ahiska Türkleriniň. Şeýle herede otursak Özbekistan'ın ýani Ahiska Türkler Krim Tatarlar düýüp hemmesi o Türkler de kökü. Bu şol men kirimçe şol KGB'nin işi de belli bolýardy ýani Türk dünýäsi bilen ortaýa Türklerin ýani Türkiýe bilen aranda soğukluk salmak üçin edilen işler gaýet düşünýände. Bir näçe towşany bir rokda urýarlar da ýani gaýçyňlaly öz ata watanyna döndürmän ýene de Volga deňiziň derýasynyň ýakasyna etişleri de ýa-da bir belli tarihten üjek bolýarlar da. Bäri Karabağın boşta olan kadın Karabağ'ın 1991-nji ýyllar iki komşuň arasyny karıştırdylar şu döwürde. Hocaly tragediýasy. Hocaly. Şu bir kel şu taýda grajdan urşy, ýani iki milletiň arasynda, iki komşu arasynda urşy. Şöyle gören adamlar internette maglumat paylaşýarlar da. Bu orslara da pul töleseň aviasiýa bilen bize tarap kömek edip durdy, pul töleseň Ermenistan tarapy kömek edip durdy. Yani el var da Rus raşistik imperiýanyň el var şol. Indi bizlere da ýene halkyň sesem ortaga çykan soň indi halklar özgürlüğü alandan soň ortaga indi halklar goňşular gatnaşmaly da. Şonun öňüni almak üçin suwatdan şöyle nähili halklar arasynda gep gürlüň ýaýratýarlar da myş addiýalar bardy şunun tarakandan diýilýär. Aralyň gurmagyna Türkmenistan täýäpkär bolanmyş. Näçe paxta ekenmiş. Indi Aralyň gurmagyny 1800-nji ýylda Amerikanlar baryp geologlar baryp şu regionyň nemesine klimatyna täsir etýän Aral deňzi diňle ýani bellek geçerler da kitap ýazýarlar, iş öwredýärler. Şu taýyny suwun kesseň regionyň taýlanjaň tebigaty ütejekdigini aýdyp geçerler da. Buna mene Ruslar 56-njy ýylda 1956-njy ýylda paxta näme siýasatynda Özbekistan'a da Türkmenistan tarafında şu vakit Türkmenistan tarafında kanallar başlayalar da şey diyorum hemen keserler. Demek diyecek olan ki Türkmenistan sebepkar diyen adamlar var da. Birinci o da Türkmenistan yoktu ya. Türkmeniye vardı tesirdi geçerdi ha. İkinci dönem impakta siyaseti şu vakti oluşuyordu. Yani Türkmenler öz toprağına eýedi. Yine de Rus raşistik imperiýa eden işi. Türkmeniýede eden onu, Türkmenistan'a eden onu. Yani şu vakti öz Rusya diýip atlandyrýan bir ýurt bardyr. Şonuň eden işi ol. Yani jahil halkyň agyna atýarlar.
Türkmenler öylemişin böylemişin deyip öňünden neme diýerler da böljek bolýarlar öňünden var. Yani sıfık nemeler bilen hareketler bilen gepler bilen diýen ýaly myş-myşlar bilen aran böljek bolýarlar öňünden. Elbette jahil halkyna düşünýärmi? Şol köpçülik düşünen okumadan onu azık araştırma yapan we bilgi alan ýa azık düşünjesi olan adamlar onu belli däldiğini bilýärler da. Şeyler, ýagdaýlar. Açsanız ağırsa koşsanız ağırsa. Russiýanyň sömürge bir güç kökünde dünýä siýaset sahnasyna çykandan soň iň agyr günleri türki halklaryna ýaşadýar da. Ýa-da Aleksandr Makedonskiýanyň Moğolyum Aristotela ýazan bir haty bar da. Onda Makedonskiy ýa Aristotela men diýe basyp alan neme ýerlerimde diýe nädip häkimiýet saglap bilerim, nädip tutup bilerim diýe halky elimde diýe. Bu diýe aýdyllarym diýe neme diýinler. Ýa-ni tutsahana salaýyn, öldüreýin ýa sürgün edeýin diýe da. Ondan soň neme Aristotel izine jogap berýär muňa. Neme diýe? Tutsahanalarda öldürersin diye tutsahana neme salarsın melin militan yuvası olara göre problemi çıkararsan diye. Sürgüneyi verirsin, sürgünde güýçlenerler, sana baş kaldırarlar diye. Öldürersin hem diye izinde ne vereler diye senden aralar diye. İn gowsy diye nifak tohumları ekmeli diye da yankı buların arasına toz salmalı. Olmuş mansızlık yarnak bir yani nähil diýeli etnik bir ine Orta Asyada etnik bir nemesinde poçwasynda neme döretýärler ha bir ýani beýlek bir millet takırdırar ýani şoňana tohumlary ekmeli diýen ondan soň diýe senem şo ýere diýe ara çoğunde gelip diýe höküm sürmeli diýe hakim olarak diýen. Bu şeýle şoňana gora Orta Asya gelenden soň şol etdil şo politikany ýani razdila i властвуй diýere aýyrdan ýöne politikasyny ullanýan da şeýerde. Mesela bütün Orta Asya'nın üçin Özbekistana, Türkmenistan, Kırgızstan, neme Kazakstana, Tacikistana bölýär bulary. Sebäbi bulary şo ýerde etnik nemesinde bir-birine nemedip näme diýler Bir-birini düşürýärler. O gelip ondan soň men sizi kurtarmağa geldim, men size hani ara etmeye geldim deyip gelip çöktürüp öz hakimiyetini sürdü da. Mesela meni şu Orta Asya regionunda näçe sanykly doňdurulan konfliktler vardı. Fergana Vadisi de var, o Fergana bölgesi. Mesela o Fergana bölgesi var ya, katın kellen barışık yere o yerde. Şeyle var bir-birine o toprakları bir-birine sokulan melina da. Sanki nähil diýen şeýle neme Kırgızstanyň men bir baktım da o ýere. Kırgızstanyň ýeriniň içinde Özbegiň 4 çanyk welaýaty var şo ýerde. Andijan, Kokan, soň ýene 2 çanyk neme welaýaty var. 4 welaýaty Kırgızstanyň içine girýär, Tacikistanyň bir welaýaty Özbegistanyň içine girýär. Şoňanyk bir-biriniň içine girip, ýa-ni her wagt şo ýerde İslam atyp şo ýerde bir patlak berdirilýän da. Özbekler bilen Kırgızlary kızdyrilýän, ýa-da şo ýerde bilmeýän ahliska türkleri bolsa şolar bilen ýene özbekleri kırdyryp bolýar. Özbek bilen täjegi kırdyryp bolýar. Bira ol o ýerde düňe şol Orta Asya'da däl, bu Azerbaýjanda ýa-da diýişimiz ýa-ni Ermeniler bilen Azerbaýjanlylar bir-birine düşürüp Dağlyk Karabagda. Ýerde de 1992-de o Hojaly tragediýasy boldy. Ruslaryň destelilen Ermeniler o Hojaly owasynda türkler nähil genosid etdiler, wahşy bir derejede. Yani ondan soň neme var, Çeçenistan var, 1995 Çeçenistan, o Samaşki diýen bir köýü vardy Çeçenistanyň. Çeçenleriň we Inguşlaryň granitsasynda duran bir
ova vardır şehirde daha nehil kanlı katliam bolýar. Ol vardır 2000-nji ýylda Grozny genosidi vardır. O Groznyň garasyndaky etegindäki bir ova vardır. Nowy Aldi diýen ova. Orda da ýöne yani kol gowraly aýallar näşede da zorlap öldürilen ýerler bar. Küçük uzakda yatan däwetler da ýöne oda bir geçenler. Şeýle bir wagşy katliamlar bolan. Bir ol däl ýöne şol aslan Rus imperiýasynyň Ruslaryň aslan şol Orta Aziýa ayak basandan bäri 880-20 Göktepe. Ya o insan kılınmıyor. Oyun ikinci Göktepe Savaşı'ndan sonra yankıpıların Orta Asya'dan Orta Asya'nı basıp aldı belin Orta Türklerin hiç çilesi bitmedi. O şolva toprakları elinden alındı bunların. Neyse insanlar kırıldı. Bu sürgünler hele de onu 30. yıllarda yankayı sadece men özümden örnek vereyim. Benim ayna kardeşimin demese atasa gıyvını durmuşa çıkken kardeşimi avama durmuşa çıkken öyle olsa mallarını Ruslara vermeyecek olsa malı bilen Angra geçik ya. İran tarafa geçik ya. Hiç şöyle havar zat yok. Çağalarını ataları doğundan ayıran bir siyaset etkilerden şöyle. Neyse adam şu an Afganistan'a gitti ya. Doğundan ayrılıp. Benim mesela babamdan atası sürgün ediliyor Özbekistan tarafa. 5 çağısından 4 çağısı ölüyor yolda. Bu sadece yine bir men örnek. Gör neçe sanak, 3000 sanak şolat dineme yer eýesinin öldürülerini bildirdi ya da iri kulaklı, iri yer eýelerinin 3000 sanaky öldürülerini bilinýär. Neçe sanaky sürgün edildi, sürgünün dowamında neçe sanak yolda adamlar garaldy. Açlıktan, susuzluktan. Şayda arada internette maglumat geçýär belli kesim. Yine şeýle videoya geçýär yani o warsanda bilen Türkmenistanla o warsanda arasynda granista yani aňyr chetdäki türkmenler videoya gitdiler, eller yaralı. Ne şeýle zat urun berýär. Näşe orta tarapdan ýa Türkmenistan tarapyndan eskerler gelip diýär biziň ýaşaýjylarymyza azar berýärler diýär, ýenetdirler diýär şeýle. Arasynda bir at ve o Türkmenlerden birini atypdyrlar diýip görün geçýär. Şo taýdan soň neme var? Ulrika diýen bir neme var da ýani Osman dilinde Ruslaryň. Türkmen eskerinin soğuçyan baklaşkası ve kemeri var. Yani neme embleması var, bilaşkası var dilen. Şu taýda gaşyr gidenmişim. Son ben düşünçüm boýunça o taýda gaşyr gidilenemde ýörüt edilen provokasiýa, yani ýörüt gaşyr ýalar şu tarapdan. Aňrydan Türkmenler, yani owanly Türkmenler gelip görenden biziň ýaşaýjylarymyza Türkmenistanyň eskerleri, yani Türkmenistan, yani şu Türkmenistan ýüzü dik görülýär da. Şolar azar beripdirler, yani hakykatdan hem şolar adamlara matypdyrlar. Ine de şolaryň nemesi, tuğutnamasy, ýerde ýatan kemer, suw içilýän. Nemesi, bilaşkadam ýüzünde nemäň emblemasy var da, harby emblem. Indi bu näme getirýär? O Afganistan'daki Türkmenler jigrenjek Türkmenistan'ı. Bular birleşiğine diýerler bizi gözlänoklar. Yani aramızda mesela soğukluk salyalar diýjek. Bäriňdäki Türkmenler we Kuşgudar, Tatwazanyň guşguları hani olar bilen görüňdeşlik etdiler. Goňşusy o Afganistan'da ýaşap bilen Türkmen aňyrynda derýärler. Owanlar diýip düzlenýärler. Ine şo sözi diýdirmek üçin edilen oýunlar ödem wagtal edilip durdy bu ýanky. Gerçekdäkilere aňyr çetik owanlar diýjek, aňyr çetdäkilerim Türkmenistanlar bize aramy
bize ziyan ediyorlar. Yani onlar yaramak katnaşık islan oklar. Yani bize ziyan verip durur deyip iki tarafa toğu veriyorlar da ne? İki doğanın arasına yani bir halk olan iki doğanın arasında neme veriyorlar. Bir çöp atıyorlar da garadım. Öden vaktalı edip tuşu nemetmedi yalda. Birikmediler yani aziylik yani birliğe gelmediler yani. Yani aralıya geçen yıllar oğudan defede bir näçe wagt ýylyny oturup geçiren Kur'an aganyň görüňdeşliklerinden diňlesek, ýene şol Eranly da ýaşap bilen Eranly doganlamada öz türkmenleriniň arasynda şondan olardan bir ýarym bärki çaýanýanda bular atyp alyp mallaryny ellerinden aldyryp ýene-de iki bir halkyň arasyna iki doganyň arasyna towalmak üçin edilýän nemeler da. Oýlar bularym sömürge Türkmenistanyň sömürge ýurtlarynyň soň näme? Afser bolanda näme? Goro, watan gorowçysy şunda olam akmak, borsary, akylsyz adamlary afser ýani terkade hukmunda ýetişdirseň aýdylan etjek da öz bolsun etmän öz aýdylan etjek. Ýokardan buýrup geldi diýjek, etjek o gerek. At diýse atjak, malyny al diýse malyny aljak, maýyp goý diýse maýyp goýjak. Ol giňişleýi seredip bilmeýär da akmak serkerdeler bu ýagdaýlara. Şonu belläýin diýdim da. Hawa menem şu ýerde bir zat goşşak. Şol 16-njy ýyldan ta 39-njy ýyllarça basmaçylar diýip Türkmenistan aslında basmaçy diýip o Türkmene näme diýen Türkmen halkyna basmaçylar diýip näme diýler ona hani halk düşmany ýana gatip gorkozlan basmaçylar bar da aslında ol basmaçy däl nirden basmaçy bolýar da bular ýa-ni öz ýurduny bire gelip senin ýurduny basýar we sen oňa garşy näme dip garşy goýanmaksyň, garşy söwüşenmaksyň nähili basmaçy bolýan berde. Bak bu näme halkyň içinde bu şeýle bir güýçli derejede propagandany alyp bastyrlar ki Türkmeni düşürerler. Bak bu Türkmeni iki bölüp bir kısmına basmaçy diýerler, beýlekilerim ana size garya bu Türkmenlerin arkasyna saklanyp ana ol basmaçylar size ana garyalar, sizin malyňyzy alýarlar diýip bu Türkmene garşy goýup ýurdun içinde 39-njy ýyla çelli näme diýerler grajdan söwüşi boldy. Ýa, Türkmenistanda grajdan söwüş etdiler. Ýoksa şol basmaçy diýen aslında bar ya ol boýukdaki söwüşen kahramanlar ýani ol basmaçy diýenler hem edilýän Cüneyt Han, Edis Han, Şamly diýen olar. Aslında olar hem Göktepe'däki ýani bir kahraman bolar. Bulary düşman edip gorkozdylar da asly bu basmaçy diýmek basyp almak, basmak diýmek da asly basmaçy diýip bir Rusyň özüne basmaçy bolar. Özü basmaçy bolan bolar. Emma ýa-ni kol propagandanyň nemeleri gurballary bolýar da bular. Halka häle bugüne şolaryň ýurdun içindäki halk şolaryň neme bolanyna basmaçy bolanyna, düşman bolanyna ananýar da häle şo propaganda ýöregli bolýar. Ondan soň şu nemene ýatlasyn edýär bir repressiýa döwürlerinde Staliniň näçe myradamy diňe Türkmenistan däl, umumyň Orta Aziýadan, umumyň SSR şol 15 respublikanyň içinde näçe adamy gyrýar, näçe adamy gulaklarda çüýrütýär. Adamlar artık neme bolýar, gorkudan hal bolýarlar. Aklyma bir zat gelýär da, ýani bu gitlere, tüm dünýäde gitler wahşy neme olarak gorkadýarlar gitleri. Näçe neme öldürdi, näçe adamy gyrdy. Näçe adamy gyrdy diýerler, ýöne şu Staliniň eden ýa-da Rus imperiýasynyň eden wahşyçylyklary bar ýa. Ýani o gitlerden kat hem hasta wahşy. Hele garap otursa. Häle bugüne dowam edip oturdy. Häle bugüne
sürgün diýeri ine biz meselem ýurdun %60-y daşary ýurtlarda sergerdan bolup geçýärler. Sürgün de şolaryň köp sürgün. Ine biz çagalarymyzda näçe ýyldan beri görüp bilemzak. Sürgün edildi. Hawa bizi mecburi ýurtda nemeden däldirler, hani it verip güýç bilen çykaran däldirler, ama şoňa mecburi bir ýagdaý döretýärler ki biz çykmak zorunda galýar. Bizem hele bugüne ine sürgüni ýaşap otyrýar. Ata-babalarymyzyň o 30-njy ýyllarda ýaşan sürgünni bizem şu wagt ýaşap otyrýar. Aýny dowam etip gelip otyrýar. Hele bugün. O şeýle ýagdaýlar bolup geçip durawa. Bizim wagt ýagdaýymyz näil boldyk ha? Kendi uzatmadan. Şu ýerde ýene bir demeli ýatlap geçesim gelýär. Şu ýene birkaç günlükde Zelenski Orta Aziýa jurnalistler için bir press konferensiýa berdi. Şol ýerde de neme diýerler? Şu ýerde de artık şol Orta Aziýa neme berýär? Bir mesaj berýär da. Hani siz diýä bolsaň aslında neme diýdi? Gorkaksyz dedi. Yüzlerine bir medeni bir şekilde Orta Aziýanyň üstünde oturarlara birer marionetkasy diýen mesaj berdi bulara. Siz şunun Putinin meselem Rusyň arkasyna saklanýaňyz elen dedi. Bularyň haçan arkaňyzdan urjagy, haçan pyçak urjagy, ýa bugün ýüzüňe garap, ýanky sana dime kömek ederim, sana hiç delelim yetmez diýeni bilen 200 bolup sana nämeçeli belli däldi. Sebäbi Ukrainanyň elinden ýadro ýaragyny alýar. Men sana demek ýani gerek wagt kömek ederim, neme ederim, sana kepil geçýän, sana hiç delel bermeýän diýip. Ukraina saldyry otyrmy? Häle bu Ukrainada näçe sanatlanan ilaty gyryp otyrýar. Sen diýjek bolýan zatym Somýany neme mesajy berdi? Neme Putin bilen bir ine aslan Orta Aziýada şu wagt bu sanksiýa goýdular, Russiýa azad etdiler. Şu wagt her urşuň bir günde näçe millionlap dollar gidýär. Mesela Russiýa niýden alýar şu serişdeleri? Sanksiýalary obhod edip niýden obhod edip geçýär şu demeleri? Orta Aziýada bunun içinde oyun oynayanlar. Uzağa gitmeni ve Türkmenistan'dan bizim adımız Rusya'nın urşu olýan siyasatı olýan gündelik ýaşaýşy bolýan. Ulan turundurlar bizim pullar milyard pullar diýip babaraply gurban geplen bilen barman üçin millet ýekip giren o bizim ýurtlara. O aslan şol ine dünya bilýär bunu. Ýani Russiýanyň sanksiýalaryny näme sanksiýalar näde aşýarlar, näde bu sanksiýalardan geçip näme bilýärler. Bu näme diýerler, hem yaragaly bilýärler, hem pul işte bir ýerden özlerine sağlay bilýärler. Ýyzan ýa tabii ki o Orta Aziýanyň üstü bilen etýäňini hiç kime bir deme sözlerle bunun için dünya bilýär ýani. Hani diýjek bolýanym şul neme, öz Türkmenistanymyza alsak şu Ukrainada ölüp duran adamlaryň ýani olaram şunun günäti şularyň boýnuna da düşýär da şu ýerde ölüp duran adamlaryň günäti bizinkileriň boýnuna gelýär, boýnuna düşýär. Ya bularyň sebäpkär şu ýerde öldürilip oturan adamlaryň sebäpkäri şular. Şu ýerde bizim düşünmemiz gereken bir zat var da şu ýerde. Aslında şu barzada şu babaraply gurban günäkär zat diýerler. Aslında hani olan bir neme oturdulan bir adam. Şöyle oturdup koyulan bir marionetka. Aslında hiç oynayan rolum yok, onun da adam yok. Yöne bir neme için, pasat için, bir görünüm için oturulan bir neme adamlar. Yankı bir Neşniyak Respublika var, başında da bir adam var. Bütün dünya görkezmek için bir neme değil, maket hükümünde.
edilen vazat, yani hala bu Rusya sömürü otuyor bizi. Hala Rusya yer üstü, yer astı varlıklanmış. Hemmesini çakıvalı otuyor. Yani bugün o yurdun içindeki adamların ağlavası dışarı çıkıptır. Yurdun içinde yani toplum halmandır, çürektir toplum. Bütün ne mi değil yani kolapsı yaşav otuyor bizim yurt. Bunun bilen yani hiç neme yok. Neme diyen ona. Şu insanların bir zata düşünmesi gerek. Da Ruslar yani hele bugün şol neçinci 81. yılının 81'den beri alıp gelen politikasını hele bugün bize uygulap oturlar. Hele bugün bize iki bölük ne hazır bizim iki bölümde de yurdun içi var, yurdun dışı var. Aydınlanan var. Hele o nemedip mankurtlaşan bir neme var, toplum var. Şol ikisini karşıma karşı getirip elçeğine de oturuyorlar. Yine Türkmen'e düşünüyorlar. Ne bizim düşünmeli rahatımız şu. Biz iki bölümlerden yani birbirimizi desteklemeli şurada. Oyuna gelmeliler. İki bölünüp o yurdun içindeyken Türkmen, yurdun dışındayken Türkmen, aydın. Biz şunu düşünmemiz gerek. Bizi iki bölüp atıyorlar. İki bölüp etçeğine de atıyorlar. Doğru. Yani istadimde vaxtımdan gornama bolupdyr da indi. Yurttaşlarym ýadatmasak uzak bolsa-da. Uzağa çekmeli, o şu yerde neme dayalı. Aýtmaly kän zat bar, belin var abany. Yankı gurrumny edip otursam bir näçe güllerden edip bolýamyň gurrumyndan kysgaçyk mene sygdyrjak bolýarsa. Ýoga. Bollar onda ilde yurttaşlar sağ bolun, sağ oturun. Ýene de görüşürüz. Bolýar, dinläniňiz üçin sag bolun.